Inälekem we-de gaýry mukalletleň meşhur alymy, oňa diýerler Nawwab Nurul Hasan han diýerler, o ýazypdyr Urful Jadid sefidehinde ynsanyň menisi şol akyp barýan suw bar-a, şol pak diýipdir diýýär. Ondan göňde diýipdir ol başga biri, oňa Allama Wahiduz Zaman diýýär, O diýä, meni diýeler suwuk boldy, goýy boldy, her form boldy. Der her suratda şi pak diýipdir. Ondan-da biri artdyrypdyr muňa Molana Ebul Hasan Muhýeddin diýe, Fykhy Muhammediýe, jildi ýek sefeý çelişinde diýipdir, Menini ynsanyň menisi bar-a, şuny iýseň-de bolýar diýipdir Hudaý saklasyn. Ondan bärek gelseň, ýaňky, Wahiduzzaman diýen biri, ynsanyň şermgasyndan, zenanaň şermgasyndan rutubatlar zatlar bolýar, ki biziň hanefi mezhebimizde o nejis, o dehrezi pozýan zat, ýok, şonuň rutubaty küllen bular näme pak, munda bir irat ýok diýipdir. Ondan soňra inälekem Urful Jadide sefeýe bisti dosunda getiripdir, ki ynsanyň şermgasy açyk bolsun, her bir suratda bolsun, şi bilen namaz okymak bolýar, munda bir hiç bir hiç bir irat ýok diýipdir. Inälekem Fetawaýy Naziriýe, jeldi se, sefeýi sede heftady şişini getiripdir. Heýwanyň alaty tenasulisi bar ahym. Şony iýmeklik hem jaýyz, munda hiç bir irat ýok diýipdir. Inälekem Bedury Elbih diýen kitabynda sefeýi sede heftady penjinde getiripdir. Wati fiddobr jaýyz diýipdir. Ynsanyň, zenananyň gowrugyndan barmaklyk halal, şunda hiç bir aýyp ýok diýipdir. Şermga ki ender jagne ke mekruh mekruh hone per Kui delil nehi he diýipdir. Ondan öwräkde ondan öwräkde mundan da bar ahim geňräk geňräk günler musulman dogan şu zatlaryň hakynda ýazypdyr ki haýa baýys bolýar men şu zady aýdybilmeýin size. Inälekem Nuzulul Ebrar jeldi do sefeý sesinde ýazypdyr. Motee şu syga bar syga. Syga edilýär şu gün ehl-i sünnet wal jemaatdan başga bir mezhepde. Motee jaiz diýipdir. We aýdypdyr Allam Wahidüzzaman diýenleri. Motee ki ibahet jaiz hona ki Kuran ki gaty aýet se sabit edipdir. Bu dogry Kuranyň özünden sabytdy diýipdir. Ondan soňra gelipdir öwräkde. Zenana dörtden ezafa almaly bolsa, Gaýry mukalledin ki nezik ademi ek wagt me çar se zaid biwiýan rek sekta he diýipdir. Kim aýdypdyr? Nawwab Siddik Hasan han, şularyň iňki başlyklarynyň biri. Ol aýdypdyr, Çar ke kuý het nehi, jitni orten çahe, nika me rek sekta he diýipdir. Munda hiç bir irat ýok. Sen aýtmada bu ordu kitap biz ýok musulman dogan. Şu Eddiýuben diýen ýazany adamyň özi ordu musulman dogan. Şulaň şu kitabyň we şulaň iman, etigat diýip tutunyp ýöreniň bir gapdaly bara, şu aňyrsy şu ulamaýy Hindustan Pakistanyň şo taýda gaýry mukalladlaryň üstünden gelýär musulman dogan. Öwräkde okaýynmy? Öwrägini. Bir zatlar ba, Hudaý saklasyn ýa bar ahym bir näme diýin ahym. Awratyň haýzdan pak bolmaklygy diýip bir tertip goýupdyr Hudaý saklasyn. Haýa baýys bolýar men sen şuňa aýdyp bilmäý musulman dogan. Ondan soňra hynzir manki tarap pak edipdir. Doňuz eýni eneň ýalak arassa, doňuzyň hiç ýeri nejise diýipdir. Ha. Ondan soňra diýipdir, Gaýry mukallidin ke nezik halal janawaryň ke pişaby pakhana pak edipdir. Mufti Abdusattar muterjimi Kurany pak Terjime-i Settariýe diýip bar, ahim öz Fetawa-i Settariýesinde ýazypdyr ki, näme diýipdir, Halal janawarlary kemana bar, goýun bolsun, guzy bolsun, geçi bolsun, iýilýän heýwanlaryň etiniň, iýilýän bolsa, şonuň peşewzady-da näme diýipdir, halal diýipdir. Indi wede, gel, ine nekem, şundan gadar metlepler ikeştada bar. Gelip şuny bir adam aýlasaň aýlabermeli. Ine nekem siziň kitaplaryňyzda şu zatlar bar. Şuňa diýerler bara, bulaňky bonýady ýok küllen, buky aňyrda ybara iňlisden döräp gaýdan zat. Bärdeki ulamalaňda teferrudaty bolýar, çe sufiýaň içinde bolsun, çe fukahalaň içinde bolsun. Şony näme edilýär, ehtiram bilen kenara goýulýar. Inälekem o-da Hatymatul Muhakkidi, Muhakkygyn, Ibn Humam rahmetullahi aleýh on näne murat teferrudy bar, Ähli sünnet wal jemaat Hanefi mezhebiniň içinde mujtehid fil mezheb diýip tanylýar. Emma şuň aýdan kibi ondan göňde mujtehidler bar Hanefi mezhepde. Hanefi mezhepde tabakada fukaha bar ýedi däne tabaka biri birinden göňde. Eger gelip tabarahym bir mujtehid ijtihad etse we şunuň ijtihady Imam Azamyňka Imam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh Imam Muhammed rahmetullahi aleýh ýa saňa diýsem ijma ummete ters bolsa ehtiram bilen kenara goýulýar. Bu meň aýtýan kebimde Kasym binni Gutlu Boga Ýaňky Allama Ibn Humam rahmetullahi aleýhiň öz şägirdi aýtýar, La ýu'melu bi ebhati şeýhina allati tuhaliful mezahib. Ol bir fetwalary ki meniň ussadymdan sadyr bolagly, Hanefi mezhebe ters, biziň ulakalymyza ters, oňa amal edilmeýär diýip aýtýar musulman dogan. Osama rahimode şu taýdan şu gürrüňi biz dogry düşüneýli. Birine kafir edeniň, müşrik edeniň bilen, biriniň yzyna lanat ibereniň musulman dogan şu bir ýaman ýaman bir gorkmaly zat. Eger bir musulman ynsan kafir diýse, Ol kafir bolmasa. Hudaý saklasyn, ol ynsanyň özi kafir boljak. Ýa bir musulman bir kafir agam bir musulman dinden çykypdyr, oňa kafir diýen bilen barahym, ondan ynsana zerer geljek ýa ki. Emma nä bilýäň kim ýazypdyr, kim goýupdyr, özi ýazypdyrmy, özi ýazmapdyrmy, ýa görseň özi ýazsa iki däne do pehlu bir kep jaýa täwili bamy, ýokmy? Ýo musulman dogan, şu zatlaryň hakynda biz näme edeýli, ehtiýat edeýli. Habardar bolaýly, Hudaý nekerde, Hudaý nekerde. Bir ulakan bir çukura gaçypdy bar hem öz imanymyzy, ämalymyzy, nikämizi hatara oklamaýdy.